Salam hemmeňe de kanalyma hoş geldiňiz. Bugün Berlin'in ýakynynda kiçirek şähere geldik. Ad Potsdam. İçin aylanmana geldik. Ata owadan şäher diýip öwdüler. Bugünkü videomuz Berlin videosynyň ikinji bölümi. Gelin onun aylanmana başlaýyn. Potsdam şäheriniň wagzaly. Bizem şäheriň içini görmäne barýar. Eger videolarym halaýan bolsaňyz kanalyma agza bolup videolarıma like basmagy ýatdan çykarma. Maroz almana geldik. Bir topu 1.30. Mango? Fish. Ja? Fish, ja. Basic. Mixed, ja. Bu gelen yerimiz bolsa Schloss-Sanssouci, Potsdam şäherine yerleşen köşk. Germaniýadan öňkü şahlyklan köşkü bolupdyr. Gaty owadan yer ekeni. Kartoşkoy filtrler gülü bilen. Gaty owadan eken bu köşküň daşy. Daşda örek gaty owadan. Owa ýöne gatyksa adamam köp. Kovalanok ben. Hudaya eşik giydirmendirler. Yine devam edeceğiz. Bäri bolsa Neues Palas. Hälki birinji giden yerimiz birinji gurlan. Bular eýem soňkurak gurlan. 1800-nji ýylda gurulypdyr, şoň üçin New Palas adyny beripdirler. Men gaty haladym bäri. Eger Berlin tarafa gelseňiz ýoluňyz düşse, Potsdama da gelip hökman görüň. Ýaman owadan yer ekeni. Ýerden gelseňiz salkyn wagt has bolar tomuz güni. Şeýle turlar bilen gelip bilýäňiz. Her yerine nemisçe, İngilizce, Türkçe her dilde düşünürýärler. Özler avtobus bilen aýlaýarlar. Adamlar iyi içeri aldı, atlar alıp, şunu alıp, kölegölerde palasçıyam alıp yatırlar eken yan iyi biçip. Bärik gesen produktan bilen gelmeli iyi biçip, arkaýyn kölegöde de ince alıp, soň aýlanyp bilýän arada durup.
Ine şeydi ben Potsdam videomuzun sonuna geldik. Videomu görüp halısanız like basın, komentar yazın. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Sağ olun, sağ olun.